105-nji jelese Tefsiri Kurandan we 22-nji jelese Sure Aly Imrandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersimiz Sure Aly Imrandan şol 31-nji aýat, 32-nji aýatda. Allah tebarek we taalanyň pak kelamynda şu geldi ki, eger biziň maksadymyz Allah Taalanyň razylygy bolsa, näme ediň diýdi? Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselamyň yzyna düşüň diýip aýtdy. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah we yaghfir lekum zunubakum wallahu gafurur rahim. Kul aýt eý Muhammed Mustafa şoň ummatyňa In kuntum tuhibbunallaha eger siz Allah Taalany gawarýan bolsaňyz, fettebi'uni ummatyňa aýt, meni Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselamyň yzyna düşsünler. Otam näme etjek? Yuhibbukumullah otam Allah Taala sizi gawarjak we ýagfir lekum zunubakum Pygamberiň sünnetine yzyna düşenligiň derekli Allah Taala günäleriňizi bagyşlajak diýýär. Wallahu gafurur rahim Allah Taala bagyşanda we mähriban. Kul aýt eý Muhammed Musa ummatyňa atiullah Allah Taalanyň aýdanyny ediň we Resul pygamberiň diýenini ediň fe in tawallau eger ýüz öwürseňiz ýüz öwürseňiz el çeksene diýip inkara barsa Kul atiullaha we Resul aýt Muhammed Musa ummatyňa ki Allah Taalanyň diýenini ediň pygamberiň itaatyny ediň fe in tawallau eger ýüz öwürseňiz inkar etseňiz Fe innallaha la yuhibbul kafirin. Allah Taala kafirleri gawarmaýar. O tarapda Hudaý Taala yuhibbukumullah diýdi, bu tarapda la yuhibbul kafirin diýdi. Allah Taala gawarjakdygyny aýtdy, pygamberiň yzyna düşenleri we pygamberiň ýoluny, Allah Taalanyň pygamberiň, Allah Taalanyň pygamberiň ýoluny terk edenleri Hudaý Taala gawarmaýar diýip aýtdy. Otam Sadi rahmetullahi aleyh de bir ajib örneğinde şahir bilýärmi? Şeni kul Kur'any zady başdan aýak barahim bir şeýle edip çykararlar bar. O şu beýtiň, şu aýatyň hakynda näme diýýär? Hilafe peygamber kesi rah gozid. Hilafe peygamber kesi rah gozid ki hergez be menzil ne hahet resid. Bir adam bir ýol tutupdyr. Ne yaparım? Hilafe peygamber. Peygamberiň tersine bir ýol tutupdyr diýýär-de. Hilafe peygamber kesi rah gozid. Bir adam peygamberiň ýoluna ters bir ýol tutundy. Ki hergez be menzil ne hahet resid. Hiç öte maksada barmaz diýýär. Dogry ýol tutunupdyr diýýär. Magtym şahyr rahmetullahi näme diýýär? Gyşyk ýük menzile ýetmez diýýär. Eşeğini ýük gurupdyr, atagyny insan atyny ýük gurupdyr, ýöne gyşyk dur ýöne. Gyşyklyk ýerinde näme etýär? Palanyny gyşartýar. Ýük gyşaranda palanyny gyşartýar da. Soran haýda näme diýýär? Eşek bilen palan hemme birlikde ýüki agyr bolsa hemme birlikde agýar ýöne. Hilafe peygamber kesi reh gozid. Peygamberiň tersine bir bir ýol tutundy. Ki hergez be menzil ne hahat resid. Hiç de maksada barmaz diýär. Soňra näme diýýär? Mefendar Sadi kerah istafa. Ey Sadi, sen şundan başga bir zat oýlanma diýýär. Ki tabandak cuz terbiýe Mustafa. Dogry ýola gitjek bolsaň, rahat safa gitmek bolsaň, Hudaý Taala bir rezaýet bilen sataşmaklyk ýola gitjek bolsaň, gidip bolmar. Meger näme? Tabandak cuz terbiýe Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Şu taýdan çok bolýanym. Ýani her kimiň imanly adam maksady Allah Taalanyň razylygy. Ýöne Allah Taalanyň razylygyny näme-de goýupdyrlar? Fettebi'uni-de goýupdyrlar. Itteba etmeli. Pygamber aleyhisselamyň yzyna düşmeli. Bir bir itteba bolýar, bir bir ibtida bolýar da. Itteba diýip pygamberiň yzyna düşmeklige diýdi. Edenini etmeklik da. Içine görä. Bir ibtida diýdi. Bidgat diýilýär, bidgat. Bidgatyň manasy näme? Bedi'us semawati wal ard. Hudaý Taala öz hakynda bedi' menni. Bedi' bid'at. Bedig diýýäni asman ýeriň mesaly bolmaz ýerden, awal nagşa bolmaz ýerden, hiç bir nezir manyly bolmaz ýerden Allahdan şu form şuny irade bilen ýaradypdyr. Bedgat diýýänler näme? Şerigat ugurda ma uhdite ala hilafil hakkil mutalakka pygamberden aňyrdan getirilen diýanatyň tersine döredilen ýoly diýilýär. Manendi ýok, mesaly ýok ýani. Bir jedid bir zat döretýärler. Ma uhdise ala hilafil hakkil mutalakka. Bir zat ki döredildi, Pygamber Hudaýdan getiren dininiň we tersine. Şoň tersine döredilen ýola näme diýerler? Şoňa bedgat diýerler. Ki şu wagtama erje da biz indi. Indi kim öwde forum-forum namazlar büyük başlarlar. Leýletul Regaib diýip Rejep aýyň ahyrky çarşenbesinde diýerler, jumgasynda diýerler. Şolar bir zatlar eke pygamberiň ýoluna ters. Mä bir zat eke oh diýse döredilipdir. Näpinde ala hilafil hak. Pygamberden aňyrdan hak diýanat eke getirilipdir, şoň tersine bir zat döredilipdir da. Pygamberiň eden zady ýok. Aýdan zady ýok, tabşyran zady ýok, çarçuw şerigatda hiç bir subuty ýok zadyň tersine näme etdiler? Bir zat döretdiler diýdi. Onda bidgat etýän adamlar näme diýýär? Etme diýmekdir kim diýýär. Ýa. Topragyň başynda elini galdyryp doga etýärler. Hop aga pygamber etmepdir, ony kabul etmepdir diýýär. Şu Hanefi mezhebi kitabynda geligil da açyk geligili. Nebi aleyhisselam topragyň başynda doga edipdir, muňa hiç şek ýok. Dogam etmeli, muňa-da hiç bir şek ýok. Emma pygamber elini galdyryp pygamber topragyň başyna ýüzüne sürtmäpdir. Ony kabul etýär, etmäpdir diýýär-de. Ýöne etme diýmäpdir diýýär. Hop sen etme diýlip duran zady etseň, muňa bagabat diýilýär, muňa tejawuz diýilýär. Muňa pygambere biedebi, gostahy diýilýär-de. Pygamber bir etme diýipdir. Sen şonuň dogry tersini etseň. Manasy barmy şoň? Bidgat diýenler näme? Pygambaryň etmedik zadyny edip sogap hantama bolmaklyga diýilýär. Etme diýenini sen etseň, ola bagawat bolýar, ola tejawuz bolýar, ola gerdenkeşi bolýar, ola nahaýatdan bir biedebi bolýar-da pygambara. Pygamber ondan bir etme diýipdir. Sen nege şonuň dogry tersini etseň näce bolar şu? Şonda bir sogap hantama bolarmy? Manasy ýok. Pygamber etme diýipdir. Ýok, bidgat diýenleri pygamberiň aňyndan getiren ýoluna ters bir zat döredip, şu pygamberiň ýoluny bar üýtgetmeklige diýilýär. Etme diýmäpdir diýede biziňkiler, hop, etme diýkä sen etseň-ä, hop, dogry bagawat bula. Etme diýenini pygamber bize etseň, bu kasyň musulmançylygyň ugur däl o. Etme diýmekä etseň o bolmaýar, ýok. Pygamber bir et diýipdir, dessur goýupdyr, şoň tersine bir zat döredip, şondan sogap hantama bolmaklyga bidgat diýilýär. Düşünip bilýärmi? O da diniň gürrüňi ha. Dünýäň gürrüňi, beleňgiň gürrüňi, motoryň gürrüňi, maşynyň gürrüňi, mobaýlyň gürrüňi bu zatlar däl. Burada diýip pygamberden mä uhdise ala hilafil hakdyl mutalakka. Pygamberden diýanat diýip alnan zat bar, namaz, jynaza, topragyň başyndaky doga, toýumyz, ýasymyz, nikämiz gidiber-de, şerigat boýunça her näme bolsun. Sakgalyňy ösdürmeklik, zenanyň saçyny örmeklik, her bir zat eke bolsun. Pygamberden diýanat, sogap diýip alnan zat bar, dünýäň gürrüňde. Şoň tersine bir zat döredip, onuň sogap hantama bolýaň. Şoňa bidgat diýilýär, bilýäňmi? Hilaf-y Pygamber kesi reh gözid, ki hergiz be menzel ne hadise. Ýöne şoň tersine hem sen bir ýol tutup-da, sen näkeseň hiç wagtda maksada barmarsyň diýýär, bilýäňmi? Mefendar Sadi ki rahy safa. Dogry şerigat ýol bolmaýan tabandap jözler peýi Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Degi şu pygamberiň ýoly. O men ylmym ýok diýdi bir ah, men näbileyim pygamberiň ýoluny haýsyny näce biljek, her haýsy bir zat diýipdi bulaň. Ne? Her haýsy bir zat näce biljek ony? Aňsatjak ýol. Hanefi mezhepden soraň. Mezhepden soraň, sadaja ýol şu. Elekden getiripdirler Kuran sünneti, ýazyp beripdirler, hemme sünnetler belli. Hanefi mezhep boýunça bir zat bar bolsa, şol 100% Kuran sünnete mutabyk. Welew ki ijtihadynda ýalňyşan da biziň fukahalarymyz ýene-de bir sogaby bar diýip pygamber mujtehid ýalňyşsa bilýäň. Maňa saňa hiç bir günäsi ýok ýani. Mujtehide günäsi ýok diýär. Her bir zat bolsun pygamberiň sünnetini soramaklyk gerek. Ya buraya beytte göre Muhammed Arabi ki abruyu dosaras diyor. Muhammed Arabi ki abruyu dosaras kesi ki hak edereş niz hak bersere o diyor. Sylag Allah Taala'nın yanında kolokan sylag Peygamber Aleyhisselam'ın ki. On şoň ugruna düşüp şoň yzynda bolmasaň mana kim näme diýe biziň başymyza kıyamet günü näme boljak bilýäňmi? Ene gum guýuljak, ot guýuljak Hudaý saklasyn diýen. Hawa. Otam bu jelesede şu iki jelesäň gürrüňi. Yani Peygamber Aleyhisselam'ın jaýgatyndan agahi tapmaly. Hudaý sen kuntum tuhibbunallah Peygamber Allah Taala diýýär, Hudaý sen gowy bolýan Peygamber ýene. Şoňa Peygamber näme diýene düşmeli? Ne form ýene düşmeli? Sen biriniň makamyny bilmeli, menziletini bilmeli, abraýyny bilmeli, şahsyýetini tanymaly, jaýgatyny bilmeli ki, ha men de şu ýere çyk gelip ýany bilýän. Ine sure Ahzabda 56-njy aýat Allah şeý diýýär. Innallaha we melaiketehu yusalluna alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Näme diýdigi? Nagat gawy kebet Kur'an okyp bereket düşüneýli. Kyn zat däl. Kur'an okyp bereket düşünmeklik kyn zat däl. Kur'an Allah Taalanyň özi aňsat diýipdir şuny. Sure-i Kamarda 27-nji paraň içinde Allah Teala bir kefi dört tarapa öwrüläpdir. Ve lekad yessernel Kur'ane lizzikr. Gatam biz şu Kur'any pende nesihatdan şem aňsat etdik. Näme üçin aňsat etdik diýe? Pende nesihatdan şem aňsat etdik diýe. Fehel min muddekir. Nesihat aljak barmy diýe-de. Ibrat aljak barmy? Hudaý Teala buradan asan diýse ne asan bolmaly? O da täze bar ahim. Ýöne asan asan etdik diýme. Ve laqad diýipdir-de. La, lam arif arabide 100% diýdigi. Katdy getiripdi o-da şoň üstüne. Wa laqad kat'an hetmin biz şi Kur'any pende nesihatdan şim aňsat etdik diýe. Fe hel min muddekir pend aljak barmy, nesihat alýan barmy diýdi. Kur'any Hudaý aňsat diýipdir-da. Niresi zikr? Pende nesihat diýen aňsat ýöne. Ahkam ýeri gyn. Halal haramyň üstüne düşünmeklik hem mesaýlar ýazylsa gyn. Nägadar meseleler bar. Kur'an ahkam olar düşünmeklik kyn, emma nesihat ýerleri bar, Hudaý saňa öz ýaratmaklygy, ýaratmaklygy, asman, ýer, daglaň, baglaň, seni oýlandyrýan ýerleri. Ha, saňa diýsem marahim, kyýamatyň gününi, jennetiň gününi, jehennemiň gününi aňsat çakşylar. Hada tefsir Kabyly alsaň, 5 para Kur'any bir adam şu okyp barýaka düşünmeklik adat etse, şol adam rahat Kur'an okyp barýaka aňlaýar Hudaý Taalanyň näme diýenini. Ýöne fakat bir zada jüret edamaly. Kur'an düşünişip barýan diýip öz kelläňe tefsir edamaly. Öz kelläňe bir zat diýemaly. Şoň açyk hadysda gelýär, men fesserel Kur'ana bi ra'yi fakat kafara. Her kim Kur'any öz raýyna tefsir etse kafir diýipdirler. Onuň üçin aýdylanyny aýdyp başarýan. Men oýa ony laptopda ha, lemme tahyýet otin. Nämeden çürim? Özüňden aýtmajak bolýaň. Görüň şta diýdi-de. Kur'any özüňden aýtmajak bolup okymaly, tefsirini bar okymaly. Onda Allah Taala aýdan kefi ki näme diýär? Innallaha we malaiketehu bişek Allah Taalanyň özi we malaiketehu ferişteleri yusalluna alen nebi pygambere salawat berýärler. Ya eyyuhellezine amenu ey iman getiren adamlar sallu aleyhi Allah Taala salawat berýär pygambere. Perişdeler salawat iberýär pygambara. Eý iman getiren adamlar sallu aleýhi siz-de şu pygambara salawat iberiň. We sellimu teslima şoňa salam beriň salam bermekligini diýe. Allah Taala diýe näme diýe? Salawat iberýär diýe. Allah Taala salawatyň näme manasy bar? Perişdeler de pygamberimize salawat iberýär diýe, oň näme manasy bar? Biziň salawatymyz näme manasy bar? Hemme aýaty aýdyp bereýin inşallah. O wagty lemma nazalat hadhihi al-aýa, Oşa aýaty Kuran indi Hudaý tarapdan Ki Allah Taala feriştele Peygamber Aleyhisselam'a salawat berýärler. Ey iman getiren adamlar siz salawat beriň Peygamberimize. Şonda Hazreti Jabir radıyallahu anh galiben gel ya Resulullah. Ki şeýle şeýle biz bildik sana salam bermekligiň ne formulagyny. Ya sen bize öwretdiň sana ne form salam bermekligini. Teşahhudda salam berýär da Esselamu aleyke eyyuhan nebiyyu ve rahmetullahi ve berekatuh. Peygamberimiz salawat salam bermekligi Pygamber özi öwredipdir bize. Hop, näme bolsa, fekeyfe salatu aleyk. Indi Hudaý tarapyndan sallu aleyhi salawat iber diýipdi. Salawat näme formula ýa Resulullah diýlende, Pygamber aleyhisselam şa Allahumma salli Allahumma barik bara şony öwredipdir diýip. Pygambere salawat ibermekden iň behterin salawat Allahumma ya Rabbi Allah salli ala Muhammed Muhammed aleyhisselam rahmet indir. We ala ali Muhammed Muhammed aleyhisselam ummatyna rahmet indir. Kema salli hem sen rahmet indirdiň ala İbrahim İbrahim aleyhisselama we ala ali İbrahim İbrahim aleyhisselam ummatyna inneke hamidun ya Rabbi Allah sen ewülden meciden ya Allah sen beýiklik ulluň eýesi diýip aýtdygy. Allahum barik de var, bariki fark edýär da. Allahum ya Rabbi Allah barik ala Muhammedin. Muhammed Aleyhisselam bereket indir. Ve ala ali Muhammed Muhammed Aleyhisselam'ın ummatına bereket indir. Kema barekten sen bereket indirdin ala İbrahim İbrahim Aleyhisselam'a ve ala ali İbrahim İbrahim Aleyhisselam ummatına inneke bir şek ya Rabbi sen hamidun evulnen meciden sen ulukan buzurg var diýip aýtdyk. Sahabeler gelýär, ya Resulullah biz sana salama sen öwretdiň bize diýipdir. Teşehhüde Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu diýersiň, bäherde salawat iberersiň, etigat näme? Etigat şi ki biziň salawatlarymyzy, salamymyzy kim ýetişdirýär pygamberimize? Perişdeler ýetişdirýär diýip. Hadysda gelýär, Mişkatda okadyk, Inne lillahi malaikatan seyyahina fil ard. Pygamber sallallahu diýip, bişek Allah Taala üçin bir perişdeler bar diýýär. Bu kiraman katibinden başga. İkiden yazgıcı perişte bundan başga. Her adamın teorende 360 tane perişte var. Gorayım ondan söyleyeyim. Ondan başga. İnne lillahi bişek Allah Teala için melaike perişteler var. Seyyahine fil ard. Yerin yüzüne aylan kelp ya Allah. Vazifeler ne? Yubelliguni min ümmeti esselam diye. Ummatym maňa salam iberýär, salawat iberýär, şo perişdeler Pygamber Hudaý salam näme etýärler? Şony ýetişdirýärler diýýär, bilýärmi? Külli şu ummatyň içinde ihtilaf bar. Şu Kur'any, hadisi eger şu fukahalara görä, mujtehitlere görä düşünilse, hiç ihtilaf döremeýär haýyn. Belaň ojagy şu özüňden tefsir etmek. Belaň ojagy özünden tefsir etmek diýen. Oham şu şu meselede şu wagt Türkmenistanda tozan turdular, bular bilen habaryňyz barmy? Tozan turdular. Bu tarapdan bula tozan turdular. Bedgat ýördüp dur musulman dogançyklarymyz. Näme tozan turdular? Çünki biz teşehhütde Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ya Resulullah sana Esselamu aleyke diýip durda. Esselamu aleykum diýende sen öňde durda sen şu garyn tutup kankam Esselamu aleykum falan näme diýmeýän ki men sana. Esselamu aleýkum diýip sen öňündäki gelen adama aýtýaň. Hop, osam Pygamber sada pygamberden sen teşehhüde Esselamu aleýke eýýuhen nebiýýu diýýäň. Şu pygamber hazyr nazyr seň öňüňde. Şeý diýeli-de. Şu taýdan Esselamu aleýke diýmeli diýe. Bu bir gürrüň. Oňa tarapdan ýaňky mezhep gerekkä diýip duran musulman doganlarymyz bar mantagada. Olar-da şulara garşy çykyp, Eý, muňa aýtýan kemi näme? Hazyr nazyr Allah tebarek we taala. Bular pygambere hazyr nazyr diýip durlar. Indi muňa näce geçmeli? Ola da Hanefi mezhebi ökdeçiligi ýok. Sahih Buharyda bir tane rivayet bar İbn Mesud radıyallahu anhudan ki hawa biz pygamber aleyhisselam bar wagtynda Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü diýerdik. Indi pygamber ölenden soňra Esselamu alen nebi diýip aýtýar. Olar da şony getirdiler. Bular Ýani bana biri öňde bamyň depesinde duran bolmaly-la. Ýumurtga oglan, Haýt bally, gaçama, aňryrak düş diýen ha. Haýt bally, gaçama, yzrak düş, yzrak düş, yzyn omutyp görüpdir diýen kyn. Bamdan gaçmajak bolsaň ortada durmaly sen. Ne bärili ýykylmalydan, ne aňryly ýykylmalydan. Bi Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü diýip, bula dogry aşak gaşyn ýykyldylar. Gybla gaşyn pygamber kabul etdi diýip. Ola da Esselamu alen nebi diýmeli diýip bana kulli ummatdaki sal iberýän salawat pygamber üýtgedip, ola o gapdaldan ýykyldy. Bela nirden döredi? Bela bir ýerden döredi. Şu pygamber Esselamu aleyke diýipdir, şu teşehhutda da şu. Bütün ummatda şu forum salam berilýär. Hop. Şuny mufessirler näme diýipdirler? Muhaddisler näme diýipdirler? Ummat-da 1400 ýyl eýläk ummat şu ondan arka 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 gelipdirler. Şu pygambere salawat iberende, pygambere salam iberende şuny näme diýdigi, näme tefsir edipdirler? Şoňa baramylla. Şoňa barmany ýykylmaklyk tapylýar, bilýäňmi? Düýn öňňin bir diýýär-de, o siz diýýär, agzy bir bolsaň gawy dämi diýýär. Agzy birlik gawy zat hawa. Wa'tasimu bihablillahi jemi'a. Hudaý Tagalaň tanapyndan tutuň. Sen näme Kur'anna? Kur'andan tutuň diýipdir diýýär. Hemme diýen Kur'any ýazypda bir çykyra tüýküriňde bolmaýar. Men gözüňe döneýin. Hemme Kur'ana ýazsa boljak, men Kur'ana ýazşan hakda diýdim. Kurany ýapsaň, Kurany ýapsaň Hudaý Tagalaň edene görä bolmaly, pygamberiň edene görä bolmaly, fukaha mujtehidleriň edene görä bolmaly. Kuran şuny aýtýar bize. Bula Kuran düşünmeklikde fukaha mujtehidleriň ýüzüne düşenaklar, hem marahim hem bamdan ýykylýar, hem bamdan ýykýarlar diýýär. Kuranyň ýüzüne düşmänsoň şu yhtilaf düşüwildi. Hany köde sadece gürrüň, ha şu Esselamu aleyke eýýuhen nebiýe diýilýär, hawa. Ähli sünnetde agyda şi, hadys kitaplarda geligli, iň hemme fykyh kitaplarda geligli. Ki Pygamber Hudaý salawat salamy feriştelere ýetirýär sadece gürrüň. Pygamber hazir nazyr diýdigdi-de, oň hakyny teşehhüt üýtgetmek gerekýär ýani. Şu suratynda. Onsoň aýtjak bolýanym, Salawat salamyň hakyny etigadymyz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özi hazir nazir de hazir nazirlik Allah Taala'nyň syfaty da. Hazir diýenler näme? Nazir diýenler näme? Hazir diýen şo ba diýdigi. Nazir diýeni görüp dur diýdigi. Şu Allah Taala'nyň syfaty. Hazir nazir diýen da ba görüp dur. Ba görüp durmak kimiň syfaty? Allah Taala'nyň syfaty. Muny pygambere berseň näme bolýar? Hudaý Taala şony şerik etdigiň bolýar. Ki Hudaý Tagalaň bagyşlamajak diýen günäsi ýaly. Hop indi barýan dersimiziň yzyna hadysda gelýär ki Hazreti Jibril aleyhisselam Peygamber sallallahu ýanyna gelipdir. Aýtdy ýa Resulallah men salla aleyke wahida. Ey Muhammed Mustafa aýty bir adam saňa bir tarap salawat ibersin. Näme etjek onuň? Sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Taala şoňa 10 rahmet indirjek, 10 derejesini galdyrjak, 10 günäsini kemetjek diýen gürrüň bar. Yani bir tarap salawat ibermeklik Pygamber aleyhissalama şyparym bir ulakam bir giňişlik getirýär. Allah Tagalaň tarapyndan on rahmat injek. Oşa suratynda on derejeň galyp, on hataýa günälerimiz alyljak ýani. Bir salawatyň bereketine. Ondan şu taýdan öde bir teşahhutda soň salawat iberýär, bäki oturyp salawat iberýärsiň, işläp beren wagtyň. Işläp beren wagtlaň şu zikirler bar-da, şu zikirleri özüň bir gapdala öwrenişdirmeli. Gelip ýaň la ilaha illallah, la ilaha illallah diýde kelipsiziňde dur. Ýa pil gurda dur. Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed. Şu gelip ýakan sen dogry fikriň biraz işleýär-de, fikriň bir ýerde durmaýar sen. O şonda diliňi zikre öwretmeklik Hawa, şu bir ulakan bir dereje ki kıyametde inşallah taala bu zaman ulakan bir sogap bolup çykar yani. Wagtymyzy boş geçirmelilerden azkarlar bilen we salawatlar bilen yani. Şu suratyn. Indi baraýly otadan Allah taala Allah taala salawaty berýär diýdik. Perişdelere salawaty berýär diýdik. Hudaý Teala bize de salawat berdi diýdi. Allah Taalanyň pygamberine feri salawaty bermesi näme? Rahmat inderýär diýip aýtdyk. Innallaha yusalli alen nebi diýen. Pişek bişek Allah Teala pygambere salawaty berýär diýip aýtdyk. Näme diýdik? Rahmat inderýär diýip aýtdyk. Rahmat inderýär diýip aýtdyk. Oňam perişdeleriňki näme? Perişdeleriň şeýle. Perişdeler dua talap we magfiret etýär diýip aýtdyk. Pygamber Hudaý selam olar dua etýärler, olar da şu bar magrahym derejeleriniň galmaklygy üçin Hudaý Taala ýalbarýarlar diýýär. Biziň pygamberiň salawaty bermekligimiz näme? Biziňkiden şu barym pygambere doga bolup düşýär. Ömür sorag başlady indi. Meger pygamber muhtaçmy? Biz oňa doga eder ýalak, he? Pygamber ke pygamber. Liýagfire lekallahu ma taqaddama min zambika we ma ta'akhkhar. Hudaý Teala sure Fetde pygambere wada berdi, sen awwalky eden günäleň, geljekde-de bir ýalňyşarsyň, ýagny günä bir hataň gurduňda, hemmesini bagyşladyk diýipdir. Ondan bu tada Hudaý Tealanyň rahmat indermesi, perişdeleriň pygamberiň hakyna doga etmekligi, ummatyň pygamberiň doga etmekliginiň manasy näme? Näme pygamber muhtaçmy? Hawa, pygamber de muhtaç. Allah Teala'dan başa hemme muhtaç. İnnallaha näme? Ya eyyuhan-nas entumul fuqara ila Allah. Ey insanlar siziň hemmejiň Hudaýa garşy rahmetinden ýaňa sen fakir diýýär-de. Pygamberimiz de şoň biri. Pygamberimiz de derejesiniň galmaklygyna muhtaç. Allah Taala rahmeti öňküden giňişek bolmaklygyna muhtaç ýani. Inälekem Mektubat Imam Rabbani rahmetullahi aleyhde üçünji defteriniň täzeki çapdan 598-nji seferine şu gelýär. We ummetan huddam we gelman enbiyan. Tamam pygamberler bar. Geçen pygamberler dursun, öz pygamberiniň gürrüňde. Bilki pygamberiň ummaty, şu ummatyň kullu ummatyzy pygamberiň hytmatçysy diýer. Eger azinha imdad bin buzurg waran bilse, çijaý tebehhum men kyzyl janes. Biz pygamberiň ummaty etsämi, hawa, biz tarapdan pygambere bir gawulyk gelse, pygambere kemçilik bolýarmy? Pygambere kemçilik bolmaýar kim o? Biz pygambere hyzmat edip duran adam, biz pygambere haýyr doga edip duran adam, aýa pygamberiň magamyna kemçilik bolýarmy? Kemçilik bolmaýar. Wanke guýan, bäzi aýtýarlar diýe, kim buzurglara sen muhtaç we imdad nisten. Pygamber köne kömege ihtiýajy ýok diýip aýtýarlar diýe. Ve cemi meratib kemali işan da bil fel hasyl. Pygamber hemme derejeyi bendegini ýetirdi. Indi pygamber näme ihtiýajy bar doga mukabele seri açyk mı diýipdir, ýalňyş oýa oklamaklyk mı diýe. Çin buzurglaran niz. Pygamberler da bendegan Hudaýan diýen. Bu da Hudaý Taalanyň bendesi. Hem baraz fuyuz berekat fazl rahmete umidwaran. Olar da Hudaý Taala rahmetinden umidwar we hemişe hahana terakkiyat etsin. Olar da makamlaryny göýän galanyny gowy görýärler diýe bilýän. Biz onda pygamberler de muhtaç. Şo taýdan ummaty näme etýär şoňa? Şu suratynda dua etmekligi pygamberiň makamyny kemmeklik däl, belki pygamberler da derejesini göýän galmak bolsun diýär. Biz onda bir mana bar-da, Innallaha we malaikatahu bişek Allah Taala, ýagny salawatyň manasy näçe? Salawatyň manasy bar-da, Allah Taala salawaty berýär pygamberimize. Perişde salawaty berýär pygamberimize, bizem salawaty berýär pygamberimize. Her gaýdyň manasy aýratynrak. Innallaha bişek Allah Taala salawaty berýär, ýagny rahmat indirýär diýdigi. Perişdeler näme olar duaý magfiret, duaý rahmet etýär diýdigi. Biziňkide näme biziňkide şöyle duaý magfiret rahmet etýär diýip aýtsak bolýar. Her gaýsynyň aýratynrak manasy bolýar. O bir manada ýene bir mana beripdir ki innallaha yusalli ala nebi pygamber Allah'a salawaty berýär. Ýagny Hudaý Teala pygamberi öwýär diýip aýtdygy. Perişdeler de öwýär diýip aýtdygy. Eý musulmanlar siziň de öwüň diýip aýtdygy diýýär. Şu suratynda. O zaman nowada salawatla badan salawatla ştada bir giň aýa bar. Men hemişe ştada gelip durýan özüm. We dikkat öde Innallaha bişek Allah Taala pygambere salawaty berýär. We melaiketuhu. We melaiketuhu okyma bilýän Taala. Perişdeler salawaty berýär. Hop, eýni şuňa meňzeş aýat Allah Taala tamam imanly adamlar hakynda aýdypdyr. Şo Hudaý Tagala zol pygambere salawaty beripdi, perişdeler zol şeýle, biz de şeýle. Ine eken sureýe şu Ahzabyň 43-nji aýatynda mundan näçe aýat öňçäk Allah Tagala bir ulukan bir buşluk berýär. Ýani mu'min bolup başarsak, mu'min bolup ýaşap başarsak, mu'min ulukda bolup başarsak, Hudaý Tagala näme diýýär? 50 43-nji aýat sureýe Ahzabda Huwellezî Allah şol zat ki yusalli aleýkum siz imanly adamlara rahmet inderýär we melaiketu perişdeleri sizlerden ýaňa duaýy rahmet etýärler. Näme üçin? Liyuhrijakum mined-zulumati ilen-nur ta ki sizleri çykarsyn garaňkylyklardan nurdan ýaňa we kana bil mu'minina rahim Allah Taala imanly adamlara rahimdir diýýär. We de o dikkat şuny we de innallaha We melaiketehu yusalluna alen nebi. Bişek Allah Taala pygamber ferişteler pygambere salawaty berýärler. Dogry? Bu taýda aýat näme 43-nji aýatda? Huwellezi Allah şu zady ki yusalli aleýkum. Hudaý Taala salla alen nebi pygambere ýani salawaty berýär. Ferişteler salawaty berýär. Bu taýda näme? Yusalli aleýkum Allah Taala bize salawaty beripdi, rahmet inderdi. Ferişteler de şol bize dua rahmet edip dur diýär. Desinje boldy dämi? E, nagadar Hudaý Taalaň ýanynda feri pygamberiň makamy göňde ki Hudaý Taala öňçe öz adyny getiripdir, ferişteleriň adyny getiripdir. Hem imanly adamlara şoňa salawat beripdirler. Bu taýda Hudaý Teala bu taýda tamam mu'minlere, hele erkeklere näme etdi? Yusalli aleýkum. Eýni pygamber Hudaý Taala rahmet indirişi ýaly imanly adamlara rahmet indiripdi. Ferişteler pygamber rahmet indirýän hawa, inelekem we melaike ferişteler imanly adamlara rahmet indirýär, ýani duaýy rahmet etýär diýipdi. Düşündirip bildim bir zady. Dessin gelýär dämi ikisi? Pygambere inýän rahmet bilen biziňki fark etýär. Indi her bir suratynda da bolsa Allah Taalanyň tarapyndan eýni pygamberimize salawat, rahmet bolup durşy ýaly Perişdeler tarapyndan aýny pygamberimize salawat dua bolup durşy ýaly huwellezi Allah tarapdan yusalli aleýkum bizden ýaňa rahmet inipdi we melaiketu perişdeleriň tarapyndan bize rahmet inipdi. Nämeden üçin bizi gomrahilerden hidaýata garşy çykarmadan üçin. Şo ýagyn ýagýar-da, ýagyn ýaganda o bir adam çelegini düňderip goýupdyr. Diýe suw girmeýär-de. Aty bir adam öz rahmatyň yzynda de, gawyň yzynda de, dogrulyň yzynda de, Hudaý Tagalaň rahmaty biz neýlesin olsaň. Düşündirip bilýärmi? Ýani biz şo ugra girmeli ki Hudaý Tagalaň rahmaty bize düşsün. Ýagyn ýagyp durlap şagyrdyklap. Hop, ahyrda näme bolýar? Süýji ýer gawat çykarýar. Şor ýer näme? Bokgara çykarýar. O şor bu süýji. Ikisi desseň zatda. Ýagyn bir. Şeýle Allah'tan rahmeti bir. Indirmesi bir. Desseň ýagdyrypdyr ha. Ýöne bir gapdaldan bokgara şor çykýar, bir gapdaldan süýji çykýar. Gürrüň kimde? Gürrüň ýerde ýaty. Biziň ýerligimizde ýaty. Biziň ýerligimiz gawy bolsa, rahmat bize siňýär. Biziň ýerligimiz gawy bolmasa, Hudaýyň rahmeti maňa saňa näme etýär? Siňmeýär, bilýäňmi? Şo zadyny dogrulamaly şoň. Otam suratynda. Indi ferişteler, indi Hudaý Teala rahmat inderýär hawa, ferişteler de duaýy rahmet etýär diýse pygamber hakynda. Imanly adamlaryň hakynda sureýe Mu'minne gelýär. Tamam imanly erkek adamlara, zenanalara feriştele, olar-da hamile arş. Allah Teala bimisal arşyny göterip duran feriştele zor doga edip durýarlar diýär şolara. Türkmenler dogaň yzynda doga bol bize. Doga şamyl bolmaklyk gerek. Bir-biriňe doga et diýen aýby ýok ha. Ýöne bize doga zor bolupdy. Ýöne şu doga şamyl bolmaklyk gerek ýöne. Doga şamyl boljaksa näme näme kim? In kuntum tuhibbunallah, Hudaý diýip beren çyn bolsa fettebiuni. Pygamber Hudaý saňa yzyna düşmeklik gerek ýöne. Sure Mu'minun gelýär o da. Ellezine yahmilunal arş ol perişdeleri ki Allah Taalanyň arşyny göterýärler. Näme diýerler? Yusabbihuna bihamdi rabbihim öz Rablary Allanyň tesbihini aýdýarlar öwmekligi bilen. We yestagfiruna lillezine amanu hamle arş Allah Taala bilýär sanyň nagadarlygyny. Zor istigfar edip durýarlar imanly adamlar diýe. Hatam biz edipdiris, günäni biz edipdiris. Ýöne imanymyz bar, günäli günä bilip durus. Özümize peşiman-da bolguly, ökünip-de gelip ýaz. Ferişteler bize we yestagfiruna lillezine amanu hamale arş Allah Taalanyň arşyny göterýän ferişteler zor imanly adamlar hakynda, her erkek hakynda istigfar edip durýarlar, bagyşla, ýallaşyp bagyşla. Zor ýalbaryp durýarlar. Näme diýerler? Rabbena wesi'te kulle şeý'in rahmeten we ilma ýa Rabbi Allah, seniň rahmatyň hemme zady gabagly. Fagfir ýa Rabbi Allah bagyşla lillezine tabu ol adamlary ki toba etdiler. Wettebe'u sebilek seniň ýoluňa düşen adamlary bagyşla. Wekihim azabel jahim cehennemiň odundan nejat berewer. Perişdeler zor bize doga edip durar ýa Rabbi Allah bagyşla o imanly adamlaryň günälerini we şolar cehennemiň odundan nejat berewer diýip. Başga näme doga edýärler? Rabbena wedhilhum ýa Rabbi Allah şolar salawary jennati adnul hemişeki baglyklara allati ol baglyklary ki wa'adtahum sen şolara wada berdiň. We men salaha min abaihim ötenleň geçelemi atalarymyz we kakalarymyz we imanly gidipdirler. Olaryň hakynda doga et, doga etýärler. We azwajihim zenanalary ýa erkek adamlaryň hakynda doga etýärler. We zurriýetihim oglan-uşagyň hakynda doga etýärler diýýär. Zor doga bolup dur ýani. We qihimus seýýat ýa Rabbi günälerden sakla diýip diýe perişdeler diýe doga etýärler diýe. O zaman şu arada ýani zor bize doga bolupdy. Onun şu dogalaryň bereketini, rahmatyny özüne şamil etjek bolsak, şu sünnete mutabyk bolmak gerek. Yani. Çubu Huda sizden eder diye biliyorum. Çubu Huda sizden eder. Eger bu Huda devam eder diye. Huda Tanrı'nın tayağı var da. Tanrı'nın tayağı, çobanın tayağı ýalakda bir teşbih. Bolar bolmaz ýagdaýyny bilen başa bela getirýär. Çubu Huda, Tanrı'nın tayağı şo. Şony düşünjek bolmaly. Hudaý Taala burada bir kakýar. Bular bizi depýär. Bular bizi agdaryp goýberýär. Şuň hemmesi näme düşündirmeden çürim. Hudaý Taala biz bilen şola bilen kepleşýär öwrülip batdygy-da. Öten hem bir jawan oglana deň gurdum. Öten hem bir jawan oglana deň gurdum. Bende şeýle gürrüň bolasam ne gelen aga, görlen aga diýen aňa. Onda şeýle şeýle ahun ne de spor bolugly, hijre bolugly, maşyny magdy falan etdi, beýtdi, şeýtdi. E, Diýdim, hum bir karnamy amalyň da bir agtarýaňmy, näme müşkil, başyňa bela gelýän nädir men diýdim. Ýok, men hakymda imtihan o diýýär. Şeýlem hawa, geň zat imtihan bolsa, başa gaýlap ýadan indi, başa gaýlap diýip, başa gaýlasa, başyňa düşýän kynçylykdan hem başa gaýlatsa imtihan ne? Bela şo. Bir adamyň başyna kynçylyk gelende imtihan bolsa şol adam gaýym durýar, sost bolmaýar, aldyramaýar, başagaý bolmaýar. Gaýym du, dogry kynçylyk dert ba, kynçylyk ba, kep ba, gürrüň ba, meriçilik ba. Başymyza kynçylyk gelýär, şo kynçylykda imtihan bolsa ýaňky gürrüň, bela bolsa başa gaýlatýar. Oň gürrüňden gürrüň açdym, metjide barýaň, metjide baramak diýdi. O metjide barmasaň, külli günüň şondan da narda özde. Metjit nirde men diýdim. Men 2 kilometr, 3 kilometr aňyrda diýsem men barmasaň aýyp ýok diýjekdim da aňa ýok. 500 metr ştamda diýýär. Hop, Pygamber Hudaýyň mübarek hadisi bar. Her kim 5 wagt namazyna gaýym bolmasa, Allah taala şonu 15 gün azap berjek. A wagt näme dünýesinde araň diýen boljak diýipdir da. O namaz çagyryp dur-da barmasaň, bereket ýok-da. Haýyr, haýyr gelmeýär zendigiňe. Ýene imtihan diýmeklik bu ýalňyş ýani. Oňa çak bolýanym, ýene şu hadysda gelýär-de Pygamber Aleyhisselam şu hamana ene çagasyna hat gowurýar, 70 barabar Allah Taala öz bendesini gowurýar diýýär-de. Oşa gowurandan ene näme ogluny gurýar? Ýamanlyk ýok, mähebbeti bolýar, dogrulandan edep bolsun diýýär. Hudaýdan size men rahmeti giň, şu dolajak bolup gurýar, şoňa düşünmeli. Ha, şansym ýok diýip aýlanyp bermeli. Ha, meňe imtihan bolmaly. Ýok, babajan, biraz agdyr karnamaňy, ýagny näme muşkil diýdi, şony bilmeklik gerek ýani. Ýogsam bolsa biziň doga kemimiz ýok. Indi biz şu zirewan ahim bir nafermaniýa girýäs, şu form bir günäkärçilige girýäs, hamale arşyň-da dogasy biziň hakymyzda kabul bolanak soram, başyna bela inderýärdi. Şoly bilen düşünseň ýene ulakan döwlet ýöne. Şu suratynda. Ozam bir göreýin, başga nokta iki üç ýatdan çetin tefsirlerden. Hawa. O zaman indi sada gürrüň sada boldy. Indi Allah Taala sada ýaňy pygamberimize rahmet inýär, perişdeleriň üstünden rahmet inýär pygamberimize. Biziň hakymyzda şony aýtdy, şony haçan aýdypdy Hudaý Taala? Şuň öwünde Allah Taala näme diýýär? Uzkurullaha zikren kesira diýýär. Hudaýdan köpden köp ýatlaň diýýär-de. We sebbihuhu bukratan we asila. Ertir agşam Hudaý Taalany paklaň, gaw edip, Hudaýyň tesbihini aýdyň diýýär. Şondan soň hem Hudaý Taala şeý diýipdir şuny. Indi Hudaý Taala görä bolmaklyk zikrullah diýen. Zikr diýenler hem Allah subhanallah subhanallah diýmekde, belki Hudaýa görä bolmaklyga diýdi. Zikr diýenleri Şu bir aýallygym hijab raýat edip barýar, Hudaý ýatlap barýan adam. Sen mamla edip dursuň şerigata görä, Hudaý ýatlap duran adam. Sen aýak ýolda diýirdiň şerigata görä, Hudaý seni ýatlap duran adam. Hak Hazreti radıyallahu anh aýdan gürrüň-da, bir ýehudi Hazreti Ali'den soranda näme diýýär? Ýa Ali diýipdir, siz öz Rabbyňyzy Allah Taalany güne näçe sagat ybadat etýärsiňiz, onda 24 sagat ybadat bil diýipdir. 24 sagat ybadat edýär. Onda siz iýmeýäňiz, içmeýäňiz, ýatmaýaňyz, aýak-gola gitmeýäňizmi? Bular näme? Onuň hemmesi ybadat. Şuň hemmesini pygambere görä etýär, şeriata görä etýär, şu ybadatçy diýipdir. Sahabaň gelip biri soraýar. Ýa Resulallah diýýär, adam nauzbillah zyna etse, Hawa, bagyşla. Adam öz zenanasy bilen düşekdeş bolmaklykda sogap barmy diýip pygamberimiz sorapdyr-da. Nebi aleyhisselam näme diýýär? Meger bir zyna edende günäsi ýokmy diýýär. We oň günäsi bar dälmi? Şol sogap, ybadat şulan şerigat ugrunda sen her bir ugurda bol. Bilýäňmi? Şu ybadat, şu ybadat diýerler ya, bak sen eliň gowşa iýýäke na'budu ýa Allah. Diňe bir sen ybadat etýärsiň, diňe Hudaýa görä boljak diýip aýtdygyň şu. Altmyşlanjy aýat, 61-nji aýat sure Ýasin barda okyň. Alam ahad ileýkum ýa bani Adam eý adamzadyň oglanlary diýýär Allah Taala. Aýa men siz bilen söz etmedimmi? Alam ahad ileýkum ähd etmedimmi? Nämäni ýa Rabbi Allah? Alla ta'budu şeýtan, şeýtana ybadat etme diýip ähd etmedimmi? Şeýtanyň ybadaty etme, şeýtan görýärmi şu wagt? Şeýtan göze görnenak. Şeýtanyň ybadaty näme? Musigy. Gyjak, dutar, gitar, bedgata ämin diýip, haýsy bir şerigata ters zat ugurda bolsaň, şeýtanyň ybadaty etaat şu. O namaza diýýär, na'budu diýýän ýaly sen ybadat edýäs, näme takaza etýär? Ýalňyşan ýerimizde, hata eden ýerimizde dolanmaly. Hata etmeýän ýokdur, diýýän. Dolanmaly ýa Rabbi, ýa bagyşla diýip durmaly diýýän. Oň şu tane aýtjak bolýanym, Allah Taalany ýatlamaklyk şoň aýdanyna görä bolmaklyk. Ber zaman tesbih we ber dil gawy har diýýär. Inçinin tesbihi keýdanet eserdi. Ber zaman tesbih. Ýa subhanallah, subhanallah, subhanallah diýip. Ber zaman tesbih we ber dil gawy har ýüreginde dünýäň muhabbeti, sygryň muhabbeti sygry görjek bolup mesjitden galyp dur, görseň namazy o ahyr wagtda okyp dur. Ýöne subhanallah, subhanallah diýip kesip berdi. Sygyrlary iýmek kesip. Namazda bar hem o ahyrda okyýar. Ber zaman tesbih we ber dil gawy har. Inçelen tesbihi keýdaret eser diýýär. Diliň subhanallah diýýän amalymyz näme Hudaý tarap ters bolanda ikisi jurlaşmaýar ýani. Ot bilen suwda ikisini de bir urga salmaly, ikisini näme suwa tutup goýbermeli. Ýogsam sebesaki bir ýaksyn ýani. Indi şu aýatyň soňunda kanki şol salawat aýagy da Ki innallaha bişek Allah Taala we melaiketehu ferişteler yusalluna alen nebi peygamber rahmeti inderýärler. Ya eyyuhellezine amenu iman getiren adamlar sallu aleyhi şoňa salawat beriň. Hop. Ştakin sen diýesiz boldy indi. Indi näme? We sellimu teslima. Salam beriň, salam bermekdigini diýip mana etýärler. Bir manasy. O bir manasy näme? We sellimu teslima. Peygambere çyndan teslim boluň diýýär. Hudaý Taala teslim bolmaly. Dogry. Hudaý Taala tanalan pygamber bolupdyr. Pygamberiň aýdany Hudaý Taala aýdany, pygamberiň aýdanyna teslim boluň diýýär. Ýani pygamberden sünneti şum hawa, bir zada musab etseň etmeseň käm muşkiliň ýok. Emma sünnet şumy, sünneti muakkede şumy, we sellimu teslima. Kulen teslim boluň, şerigat şeý diýen bolsa biziň gürrüňimiz ýok diýip bar, hem şoňa suratynda boýun almaklyk gerek. Şu aýatyň yzynda indi bolsa, ýa innallaha we melaiketu Hudaý rahmet inderýär, perişdeler rahmet inderýär. Siz de şol pygamber salawat iberiň. Yzyndan näme aýat gelýär? Yzyndan Allah Taala innellezine yu'zunallaha we rasulahu. Bişek olar ki Allah bilen pygambere eziyet berýärler diýär. Allah bilen pygambere eziyet bermek näme bolýar? Hudaý Taalanyň şerigatyna ters, pygamberiň sünnetine ters her bir adam ýol tutsa özüne. Şu Hudaý Taala eziyet bermek diýär şu. Özüňe basa görä da. Özüňe basa görä. Sen bir fabrikaň bar, karhanaň bar. Sen ma reis, başlyk. Ogluň bar, sen orunbasaryň, mawynyň. Ol okan karhana bir hektaryň içinde. Näçe tane şägirdiň bar? 150 tane karger şägirdiň bar. Şulaň hemmesine dessur bergilje etmeli, etmelilerlik hemme zat aýdygylja. Şu 150 neferden 25-si dogry biziň aýdanymyza ters etse, aýdan zadyny aýdan soruny etmese, bizi ezýet berdi bolýamy ýa bolmaýamy? He, bolýamy ýa bolmaýamy? Bilen günüň dogman geçen kimiň iş gaby diýip duň da. Ha, bilen günüň mana. Eýni şu suratynda Allah'ın hukmuna görä ýaşamaklyk. Indi şu günäkärçilikle Bagabatlar serkeşiyle Hudaý Taala eziyet berýär. Pygamber Muhammed sama eziyet berýär şu zatlar. Oňa Hudaý Taala näme üçin diýýär? La'anahumullahu fid dunýa wal ahire. Allah Taala şol lanet etdi diýýär, dünýä ahyretde diýýär. Ve adde lehum azaben muhina bir har gününde azap berjek diýipdir. Kim üçin? Olar eke zol Hudaý bilen pygamber ters göze dikkat gürrüň gaçdyrma. Bir wagt bolýar da biz hulasy Hudaý Taalaň günäkär bendesi diýen biz zeif. Bir garşy gitýärsiň, bir zat edibilmän dursuň, günälerini bilip dursuň, ýürekden de peşiman. Inşallah bir ýakynlykda rahmata duş bolup, o zatlar jybran ederis. Ýok, ýol tutunmakda, aý ganymat bolsa bolar, beýdip bermeli däldir. Şijire bolar, ile görä bolubermelidir. Halka görä ýol tutunmaklyga diýilýär. Hata her kimde bolýandyr. Hata etdimi musulman hata edende, ola hata etmäkä bilýär günäligini. Hata etjek bolup durka-da bilýär günäligini. Hata edip durka-da bilýär şoň günäligini. Hata edip bolansoň peşiman bolýar. Ýa bir zadyň dessuryny bilip dur, ýa Rabbi Allah bagyşla diýip dur-da. Şony ýalbarma ýa Rabbi maňa asan et diýip. Emma ýok. Ol adamlar hakynda däl bu gürrüň. Bu adamlar eken kaşa ýok sunta ýykan bolsa bular beýtip bermeli nädir muny näme bilýän. Şolaryň hakynda innellezine yu'zunallaha we rasulahu bişek olar ki Allah Taala bilen pygamber ezet berýärler. La'anahumullahu fid dunya wal ahira. Allah Taala olary lanet etdi dünýä ahyretde hakkaýdan ýok sunturdandy. Şerigata ters. Ve adde lehum azaben muhina. Allah şolara amat etdi bir har künende azaby diýe. Otam bir tefsirine näme gelýär? Hudaý Taala bilen pygamber ezet berýärler. Ellezine yu'zunallaha we rasulahu hum ashabu tasawir diýipdir. Ekiz çekýärler bar. Mujesseme ýasaýarlar, heýkel ýasaýarlar. Parh etmeýär. Ha şu doňňuzyň eti şu wagt hiç zat halal bolmaýar. Bir wagt bolýar sen düze düşýäň, haýsy bir ýeri başa iýmäne zat ýok. Öljek bolup duň iýmäne ejade heniz halal däl. Doňuzyň eti hiç halal bolmaýar. Ekiz-de şeýle. Ekiz iki janly zadyň ekizi-da. Bag bolsa, bakja bolsa, bir zat bolsa, ol haramyň gürrüňi däl. Jansyz zadyň gürrüňi, janly zadyň gürrüňi. Janly zat iki, onda-da iki zat tapyldyn. Janly zadyň şo depderde-de bar, pulda-da ekiz bar. Bilýäňmi? Muň gürrüňi däl. Janly zady iki, iki zat tapylsa. Birä Hudaý Tagalaň ýaradanyna meňzeş bolsa, bir-de sylag edilse. Albomdaky äkizler Allahdan ýaradanyna meňzeş sylag edilýär. Eneň äkli, kakaň äkli, babaň äkli, tagsyryň äkli hola goýapdyrlar. Allahdan ýaradanyna meňzeş. O näme sylag edilýär. Şuna set derset haram inälekem Allah Taala pygambara eziyet bermek şu diýe. Lanat bar başda diýipdir bilýän. Bir şey günäli bolýar da adam şoň edip sen keýp etýäň indi. Arak sen adamyň özüne görä keýpi bar. Gyjak dutar özüne görä keýpi bar. Hawa. Lasa bir keýpi bar özüne görä. Emma äkit çekdirmekde de keýp ýok. Gonahany bir lezzet diýýär şoňa. Näme peýdasy bar? Albomda duda. Bir hut günä da, bir lezzet ýok onda bir. Bir aýda ýylda bir myhman gelip oň gününe riýakar edip iner eken, görmeň jawallygyny diýip kökejek bolamysaň başga zat ýok şonda. Bir lezzet günähler, nälekem hadysda açyk geligi şu ashabu tasawir diýip bilýän. Ýa täzetde bir däne ahun gürrüň berdi, inşallah onuň jogabyny bererin oň. Türkmenistançy. Ýa men ýa Türkmenistançylaryň ady näme oň? Öz başdak bitaraplygyň hakynda gürrüň berdim-de. O bitaraplygyň hakynda gürrüň berip, bir bölejigini kesip, men Aman ahun saňa wehhabiýe diýmek, bir zat diýmek, ýa sen höwre howply ahun sen diýýär daha. Kän adam Türkmenistandan diýýär, Türkmen sähraň diýýär, ahunlaryň tagsylaryň ýanyna gelýärler diýýär. Seň hakyňda höwre howply adam habardar bol diýip aýtýarlar diýýär-de. Habardar bolmaly ýaly, bu näme siz haram ekidäsiz, halal etdigiň biz haram diýýäs. Howply bolar-da näme? Bedgatlara siz ämin diýip kabul bolsun diýipdiň. Bizem oňa günä diýip durus. Howply bolar-da bile näme? Ýok, Mawludhany orta getirip milliard-milliard gazanýaňyz. Bizdeki muň arasynda türkmen bir bir palan ýerine açyp dur diýýäň-de, dogry däl ony. Howply boljak öl däl oň näme? Hewre howply ahun diýipdir. Şeýle ýüreklerini gorkuzypdyr bagyrlaň. Yzyndan näme diýýär Hudaý Taala? Indi görä Allah Taala sözüni tökeçe goýan görä. Allah Taala perişdelere pygamberimize rahmet inderýär. Biz de şorum duaý rahmet etmek bolduk. Yzyndan Allah Taala bilen pygambere ezýet berýänler dünýä ahyretde Hudaý lanet etdim diýipdi. Yzyndan Hudaý Taala ýene de imanly erkekli imanly zenalara ezýet berýänlere söz açypdyr. Wede bir dikkat nagad erziş we imanly adamlarda. Ki Allah Teala pygamberimize, Allah Teala perişdelere pygamberine salawat indiripdi. O tarapdan aýat Kuran geldi ki, Hudaý Teala bilen perişdeler bize de dol rahmat indirip durlar, salawaty berip durlar. Bu tada Allah Teala pygambere ilet berenlere dünýä ahyretde Hudaý lanet etsin diýipdi. Yzyn nähili aýat çykdy Hudaý Teala näme diýýär? Imanly erkek adamlar imanly zenan ilet berenlere diýýär. Olar da şuporun diýýär Hudaý Teala. azap barlygyny aýdypdyr ýani. Nagat dereje bar diýende. Ýola bilen Allah Taala pygamberimize Perişdeler pygamberimize salawat iberip durlar, ýagny rahmat indirip durlar, doga edip durlar diýen ýaly perişdeleriňki. O tarapdan bir imanly erkek zenanlara Hudaý Taala tarapyndan, perişdeler tarapyndan doly rahmat, rahm, doga bolup dur ýagny. Bu tarapdan Hudaý Taala näme diýdi? Allah Taala pygambere ezet berýänleri dünýä ahyretde lanat diýdi. Yzyndaky aýatynda Hudaý Taala näme diýýär? Imanly erkek adam, imanly zenana ezet berýän adam bi gaýri mektesebu hiç etmez ýerden. Burada eden bolsa aýry bir gürrüň da. Bular etmez ýerden şolar fakat ihtemelu buhtana we ismen mubina ulukan bir äşgär günäkärçilik. Günäkärçiligiň yzyna näme bar eger bagyşla diýmese, razy etmese ulukan bir azap bar. Ýani Hudaý Taala şu goşa tepçiň edip getirişi näme? Imanly adamlaryň Allah Taalanyň ýanynda nagadar gadyr gyýmaty bar. Şu taýda öz gadyr gyýmatyňy bilmeklik gerek ýani. Inşallah sözüň gysgasy şol. Şo başdaky aýat ki Allah Taala näme diýdi? Kul aýt eý Muhammed Mustafa in kuntum tuhibbun Allah eger Allah Taalany gowurýan bolsaňyz näme etmeli? Fettebi'uni pygamberiň sünnetine taby bolmaly. Haýsy bir zatda sünneti gözlemeli la. Her bir zat bolsun fark etmeýär. Sünnet näme? Sünnet näme? Şol sünnetleri yzarlap durmaly. Sünnetden nirede maňa saňa Hanefi mezhebiň muftabihi kowullar bar. Şu fetwa berlen şolar gözleň dogry şol pygamberiň sünnet ýoly şol ýani. Şoň şeýtsek Hudaý Tagalaň ýanynda biz mahbub boljak. Allah Tagala şoň bereketine kutaýlarymyzy, kemçiliklerimizi bagyşlajak inşallah. Allah bize towfyk bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.